Yapon Türkmen parlamentary dostluk toparynyň ýol başçysy hormatly prezidentimize mehirini bereklep, Yaponiya ilkinji tapar bilen tüýsürekden utlady. Hemde şu gedekki taparyň iki taraplyň hyzmatdaşlygy mundan meýlekde pulturandyrmagy täze iterge berjekdigini bellädi. Şeýlegem ol Türkmenistanyň öz milli gününi bütün dünýä tergesinde ilkinjileriň biri bolup geçirmeginiň goňnurjy wakadygyny aýtdy. Hemde pursatdan peýdarlanyp türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagamda mehirli salamyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, parlamentary dostluk toparynyň ýol başçysyna Gahrman Arkadagamyň salamyny getirdi. Hemde Expo 2025 bütün dünýä sergisiniň dawarly açylmagy bilen gutlap, bu serginiň işiniň üstünlükli dowam etmegini arzu etdi. Duşun barşyna bellenşýäli. Türkmenistan Aziýa ýuwuşun manfaatine Yaponiýa bilen iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmäge we berkitmäge uly ünsürýär. Ýa-da wagtda iki döwletiň arasynda gatnaşyklar tiýatry diplomatik, tewda ykdysady we medeni insanperwer ugurlar boýunça ýygyderli sürlýär. Parlamentary hyzmatdaşlygy Türkmenistan bilen Yaponiýanyň arasyndaky köpügürli gatnaşyklaryň aýrylmaz bölegi bolup, häzirki wagtda ýurtlaryň we halklaryň arasynda özara anamy we düşünşmegi berkitmegiň mühim gurallarynyň biri bolup durýar. Şundan bağlılıkta hormatly prezidentimiz parlamentary gatnaşyklaryny berkitmekde Türkmen-Yapon parlamentary dostluk toparynyň alyp barýan işini aýratyn bellädi. Döwletdaşlarymyza ýurtlarymyň arasyndaky dost dogonluk gatnaşyklaryny hasy berkitmek uğruna ediýän tagallar üçin parlamentary dostluk toparynyň başlygyna minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň Yaponiýa bilen gatnaşyklary dürli gurlar boýunça mundan meýlekde netijeli ösdürmek üçin lilikdäki işleri dowam etmäge hemişe taýýardygyny aýtdy. Şeýlegem hormatly prezidentimiz Yapon kompaniýalarynyň Türkmenistanyna netijeli işleýänliklerini, ýurdumyzyň ykdysadyny ösdürmäge uly goşant goşýanlyklaryny, iri Yapon kompaniýalarynyň we maliýe institutlarynyň gatnaşmagyna, nirtka toplamyna hemde himiýa tenagatyna bir näçe iri taslamalaryň durmuşa geçirilendigini hemde şeýle hyzmatdaşlygyň häzir hem netijeli dowam edýänini bellädi. Yapon Türkmen parlamentary dostluk toparynyň ýol başçysy iki dostlukly ýurduň arasynda hyzmatdaşlygy üstürmäge goşýan uly şahsy goşantlary üçin hormatly prezidentimize we Gahrman Arkadagamda tüýsürekden hoşarlyk bildirdi.